geçirip bilem o. Değerli. Hem dinanın qızıqlanayacaq soruqlarını berýär. Radymy? Rady. Başladyk onu. Yollaşyň öýe näçide gelmegine ruhsat berýär soňky sagady. On ýalyk ýok bizde. Ol emiş. O emiş wagtyna gelýär. Ýüregiňe düşüp aýlata gözel. Oturýarsyň da ýüregiňe düşüp aýlata. Bolýar. Nähili reaksiýa berarsın? Çok gaýratda düşün ýagdaýa boldy. Ýa-da düşün ýara aýtam. Düşün ýa aýlamalarlygyny. Yollaşma jaňa diýen, bir gede gaýlaýan, alanyp keräýän, alanyp üçinji gede jaňa däňde. Allah, diýip o däňe pepesdi. Toň sekund goýa. Дуршунна gelýär чувство. Ştaýňa. Ýa здесь мурашки. Конечно, başda şun ýarak emosiýalar. Ýok, birinji pikir kellemde näme bolardy? Может быть, telefony işte oýpadandyr ýa-da bir ýerde goýandyr, işgälen biri ýa bilen o tanışan biri alan. Ha, o. Aýalyň dinanyň gaharyny getirýän. O, men gaharyny getirýän. Gaharyny getirýän, şu taňa ýamanlyga dende näme diýýär? Söten men gaharyny getirýän diýär. Şo gidip diýär, pulun fogosmy bolýar diýär. Ana şey pul fogo. Söýän diýip näçe gede aýdýan, baçy gün aýdýan, hepde aýdýan, ýa bayram syrtlarla aýdýan. Gün mün jaý wagt aýdýan. Aýdýan, kän aýdýan, söýän. Emin bilen, o durlaýs gereýse. Göder kän aýdýan. Men göderden soradım, sen kän aýdýan. Ay her kim şey diýen orada kameraly. إن الدورة ورا ده يعني صبر من دي اللي هذا همك شنو رياله قد يعني قيدنا كم قد يعني O normal. أنا Ben ol işleýär edilmeýän ýaly iş. Şoň üçin golýan o. نحر تاين نال دوكم öýde diýen zalet نحر taýin nal sen gatsana ki bolaşam 5 minut nakar bolmady. Reaksiýa bolmaly. Oy bular. Ya, keyif alýar. Stafka da fitam amr öýde. Taýyn olamaly bilýär. Göder. Bul fara bir tenne duygu döretmegen mümkin, döretmedigen mümkin. Yani stanik bilýän kinosyny görýän doğru. Şol hakykatda bolanda. Stanik qyýyp ýaşaýa, oglanam dünýeden gaýtýar. Şonu sen şo ýerdäki qyýyp, oglanam sen Muhammed bolýar. Sen nähilek bolardyň? Muhammedde durmuş nähile bolan ötüren. Вот şu anda aýdýan. Hiç geçirip bilem o. Sebäbi her daşy sevişimizde любой şoňa situasiýada şoňalak suçlar bolýam. Şo gapdan bir ädim etjek bolamda. Men gözüme getirýän zadym Muhammedsiz. Men maşgalam ýok. Men şu begenjim ýok, şoňa öýüm ýok. Men ýollaşym ýok ýanymda. Şo ädim izin etýän. Men şonsuz öldürmüşmi gözüme getirem. Şonu sen gözelsiz durmuşy nähili bolan? Ýok, gözüňiz durmuş gözüňe getirem. Getirasam gelene oňa şun jogap berip bilemem. Maşgalanda ardy wedýän, Allah'tan hiç şoňa aýry bolma. Ýaman öyle sonra berýär. Olmadı çustuba. Duyguym maňa geçdi. Muhammed gözüme getirişin geçdi. Allah'tan bakt ardy wedýän kiňde. Aýon ikisi bir-birine münasibam. O zatlar hiçle. Han siz köpelen wagtmy? Doganjygym perzende dar etdiňle. Bu näme diýip dursuňy? Sizden soňky toý edeniň hemmesiniň çagasy bar eýär. Allah nesip etse biziň kem bolar da. Biziň elimizdäki zat däl ol. Däwul. Doňdurmaýjakmy? Bolýa. Gynanýanna doganjygym sen üçin hemme zat etdi. A sen bolsa? Gülsara borgy saman otur. Misyelinler. Allah can hiç koysa da hiç koymasın. Bize de oğul kız tapawut yok, perzent bere görsün. Netip bolsa bolar inşallah. Hamala men una karyaly entegim otursunmy, köpeleň okmy? Giň bolhany. Men hem ýynanararsyň beýtsem. Owul markada doňdurmada kad etdim. Ýip ýüregiňi bu däljaga edersiň häzir. We doganjygym? Salawa, çiğim qowmy ýagdaýly. We doganjygym gowy siz gowmy gel geç. Geçip oturmaýyn hal ýagdaýyňy soraýyn diýdim. Oňorpsyň gel çaý içkiday. Sen ne ağladyňmy, näme boldy? Eýgilipmi? Ýok la wagt senem. Aýtgany, diýowuňa degdimi? Ýok, goýsana. Salamu aleykum. Gel giýraý melek enoýa. Wa aleykum assalam. Näçe giýme bir zat diýdiňmi? Kän zat diýen aýtyp bernaýdy.
Gownuňa degisi aýtdydy mäjigi. Şuwa sen deyip dursun gownumy. Nädip dursun aýany? Bolýa jigim, sag bolun, sagaman oturuň. Bolýa senem salam aýt öýdäkilere. Bak gözümün ýaşyny gör, tersirek düşünäýdi da gowun etmersiň da. Yokla gowun eder ýalgat ýok. Bir rolluk ýa-ni. Nämen bir-biri? Gülsara sen gownuňa degdi. Doganyňa men gownuňa degdi. Kakajan çaýyň buz bolýa häzir. Ejem sağ kakan çepkanıt. Aramızda sağ salamat bolup gedebersinler. 30 ýaşap geçdik, şonda da çala daryksak ejeýe kaka diýes. Haýsy ýaşda bolsaňa men atam gerekdi. Owa mejen kakan durmuşyň manysy da. Durmuşyň manysy eje kaka diýsene. Esas mesele geçel onna. Gelnejen aýdýanlar dogrymy? Düşünmedim am. Kinji edek soramaýyn. iPhone kuwaklar hali fonksiyon zok bize. İyice wa, aç kor saklamak. Näme bolana ahir aýyrşmaga karar verdim. Can jigin. Arawaz jigin. Ulyal maşgalan var. Aýyrşmak barada pikirem etme. Näme düşünäm durmuş menki däme? Onsoň siz bilen zok köp zady. Köp zady bilmesem bir zady bilýän. Ojagy ýykmak ýalňyş. Çağlaňy ýetim goýmak o düýünden hem ýalňyş. Olaň ejediniň ýerini ýa kakasynyň ýerini hiç kim tutup bilmez. Gelnejen pala uçur otýar. Sağalaňa malla bize gel akşam öýde gurulşar. Boragym. Erkim akıllı bir men samsıtmış. Aralarına dawan bilen oğa koşulmalym däl ekeniň senem. Men jigin tanayan, ýalňyş öýdüm nedir? Ulyal maşgalat 3 tan çağasy bar. Ola dogry 12 ýyl eltip bolduk, bir gezege majaşmadyk. Eger maşgalat ýeret bolsa 2 ýa 5 ýyl belli bolardy. 12 ýyldan soň aýrylşak bolýan bolsa günä öýdüm nedir? Allah can her bir ojaga baktly durmuş nesip etsin. Amin nida? Amin. Bolýa gyzym bolýa. Sen ejeňe enen aýdyşdyr, taýyn bolsunlar. Beýle adaçyk işim bolup barýan bolmy? Bolýa. Sag ol. Şunça aydan zatlarını dinlemedin mi ece? Şimdi terden aydayın mı? Var düşünme ya. Bolya işe gelip öldüm sana der nece? Sen ne kadar kayıtsa koyam? Ya kayıcaksın değil mi? Ova. Katırak kuruluştun değil mi? Ay yönü sorap durdu. Ecem olan için soruyanır da. Gürülüşüp durmalı onu. Sana tek dil ütmedik vaat düşünen adamı düşünmüyorsun değil mi de? Kıynanırma. Canat, kovun aç. Canat. Men sana sorak berjek. Sen şoňa eski jogap ber. Öz durmuşuňdaky 3 tane wajyp adamyň adyny aýt. Indi sen näme şolaň arasyna öz adyň goşmadyň? Men bilýän näme şu goşmadyň. Sen dal boýap